turasın geler. Gözel vardır, gözellerden ziyada, onun hizmetinna durasın geler. Edepli, erkanly, mylaýym zada, tä ölünçäň bile ýöresin geler. Gözel vardır, uzun boyly, alkymy, garanky gecede düşer ýalkymy. Sözlegen sözleri, misli bal gibi, ýangagyndan posa alasyn geler. Gözel vardır, günne günne görmeli, şol gözeliň syýa zülpüni örmeli, döküp hazinanyň baryn vermeli, onuň söwdasyna bolasyn geler. Gözel vardır, ak kagyzdek bilegi, jan içinde bile bolar ýüregi, andak gözel, mert ýigidin geregi, ne hajat islese beresin geler. Magtam oly, syň gerekdir gözele, herne kısmat bolsa, tartar ezele, dünýä malyn harjet, ýagşy gözele, ýamanyň ýanyndan turasyn geler.